Assalamu alaikum hormat adamlar. Qarashlar. Baqi taraf yurdumuzdagi ta'zirliklar va xabarlarni tanishtirgan Vatan xabarlar gepleşmede başlayaz. Şuun Türkmenistan prezidenti Gurbanguly Berdimuhamedov Hemde Özbekistan Respublikasynyň prezidenti Şavkat Mirziyoyew arasynda telefon arkaly söhbetleşik boldy. İki goňşy ýurdun başdanlary mähirli salamlaşyp, özara söhbetleşikde netijelik, dinkukluk we ynanşmak ýolgalaryny esaslanan döwletara hyzmatdaşlygynyň ileri tutulýan meseleleri boýunça pikir alşmak mümkinçiliginiň dörenligine kanagatlanma bildirdiler. Şunuň bilen maglykda ýokary derejedäki ýetgiderli gatnaşyklaryň Türkmen özbek hyzmatdaşlygynyň aýdyň görkeçsi bolup durýanlygy, hemde ony hasym östirmäge kuwatly iter berýänligi bellenli. Söhbetdeşler Türkmenistanyň we Özbekistan Respublikasynyň arasyndaky dogonluk, dostluk we hoşniýetli goňşuluk gatnaşyklarynyň sağlaşykly we okkully häsiýete eýe bolup durýanlygyny, olaryň şuňur mähirlik we açyklyk bilen tapawutlanýanlygyny kanagatlanma bilen bellädiler. Bellenşýäli soňky ýyllarda Türkmen özbek hyzmatdaşlygy hil taýdan täze dereje çykdy. Hemde dürli ugurlarda üstünlükli ösdirilýär. Ol iki tarapdan görnüşdi. Şeýle halkara düzümleriniň uğru boýunça ilerleýär. Munyň şeýledigini, awraýly guramalaryň çäklerini, öňe sürilýän halkara başlangyçlaryny we teklipleri özara gollawyň berilmegen aýdyň şaýatlyk edýär. Şunuň bilen maglykda döwletara sowda ykdysady gatnaşyklaryny netijeli häsiýetiň maksuslygy bellenildi. Bizo argatnaşyk ulgama arkaly 7-nji oktýabrda geçirilen Türkmenistan Özbekistan işgör geňeşiniň 1-nji mejlisi hem munyň aýdyň suwutnamasy bolup, onuň işi iki tarapdan işgör gatnaşyklaryny giňeltmäge, özara halit dolanşygynyň möçberini artdyrmagy, maý goýum işçiligini höwetlendirmäge ýardam etmäge gönükdirilendir. Şol bir wagtda medeni insanperwer ulgamda däze öwrülen hyzmatdaşlyk giňelýär we berkeýär. Sevtiň we dünýäniň käbir möhüm meseleleri boýunça pikir alşmalaryň marşyny prezidentler Gurbanguly Berdimuhamedov we Şavkat Mirziyoyew koronavirus ýokunjunyň ýaýrymagy bilen magly meselede geçdiler. Bu ýagdaý häzirki wagtda tutuş dünýä bileşigi üçin ulysyny gowrly. Bellenşýäli häzir Türkmenistan we Özbekistan pandemiýanyň döwletara sowda ykdysady hyzmatdaşlygyna ýarama täsirini azaltmak maksady bilen netijeli işler geçirýärler. Milli liderimiz ýurdumyzyň özara peýdaly tejribeni alşmak üçin ilmi lukmançylyk ulgamyny hyzmatdaşlygy ilerletmäge taýýardygyny tasdiklamak bilen bilelikdäki taglalar arkaly bu şylşyrymly wezipäni çözmekde üstünlükleriň gazanjakydygyny ynam bildirdi. Şeýle telefon söhbetleşiginiň marşyny Merkezi Aziýanyň döwlet başdanlarynyň maslahat beriş duguşygyny geçirmek hakynda mesele gozgaldy. Şunuň bilen maglykda hormat prezidentimiz Gurbanguly Berdimuhamedov bu duguşygy 2021-nji ýylda Aşgabatda geçirmegi teklip etdi. Bu teklibiň gollunan ýagdaýyny Türkmenistan öňde agdalan mesele boýunça degişli guramaçylyk işine başlamaga taýýardyr. Öňde boljak samity geçirmeň seneti we gün tertibi bardy aýdylanyna, olary sevtiň ýurtlarynyň daşary siýasat edaralarynyň ugry boýunça alaşmak teklip edilýär. Söhbetleşigiň ahyrynda prezidentler Gurbanguly Berdimuhamedov we Şavkat Mirziyoyew birege berkjan saglyk hemde jogapkärli döwlet işini üstünlükleri Türkmenistanyň we Özbekistanyň dogonluk halklaryna bolsa parahatçylyk, awadançylyk we rowançlyk arzuw etdiler. Ýene bolsa Türkmenistanyň prezidentiniň gol çeken retminamalary bilen tanış edýäs. Türkmenistanyň prezidentiniň karary bilen Doway we Akçugul Baýmuradowyny işde öýberen kemçilikler üçin Aşgabat şäheriniň häkiminiň bilim, medeniýet, saglyk guraş we sport boýunça ornmatary wezipesinden boşadyldy. Türkmenistanyň prezidentiniň karary bilen Maýgözel Annegilliyewna Ýolliýew Aşgabat şäheriniň berkararlyk etrawynyň häkiminiň ornmatary wezipesinden boşadyldy. Türkmenistanyň prezidentiniň karary bilen Cemal Sapardurdiýewna Nepetow Aşgabat şäheriniň berkararlyk etrawynyň häkiminiň ornmatary wezipesine bellenildi. Arkadan prezidentimizin eni toprakdan bol hasyl almakly üçin dördüp berýän giň şertleri, ykbalyny toprak bilen maglandy aýhanlarymyzyň ahlaksy zähmeti netijesinde ýurdumyzyň lewapulatynyň hasyl saatlarym Türkmenistan beýtaraplyň mekan ýylyna bol paýsy hasylyny kemale getirdiler. Ýa-da wagtda bolsa welaýatda ýurdumyzyň senagat üçin gymmatly çyg mal bolan paýsy hasylyny ýygnamaklyk gyzgalanly dowam edýär.
Vilayatda bu jogapkärlik mögsümi ykdysam taýýarlykly gelinmegi. Hormat prezidentimiň alyp beren kuwatly, ýokary önürjülükli paýta ýygy kampaniýalarynyň güýjünün netijeli peýdalanmagy, ýetişdirilen bol paýta hasylynyň öz wagtyny zaýasyz ýygnalyp, watan harmanyna tapşyryljakdygyna güwä geçýär. O ilatynyň ýaşaýyş durmuş derejesiniň ýigderli ýokurlanmagy, ýene toprakdan bol hasyl almaklyk üçin gahrman akadamynyň döredip berýän giň mümkinçilikleri paýtaçy Babaday hanlarymyň ykhlaty zähmeti bilen goşup, ýurdumyň ähli kunjaguna bolşýaly. Liwap vilayatyna da Türkmenistan beýtaraplaryň mekan ýylyna agaltynyň bol hasyly kemale getirildi. Tırlaýy güýdüň altyn söw keşişine ýaraşyk berip, günün uğruna öwüşün atyp duran agaltyny peller ruhy dünýäni galkyndyryp, arskaly bereketli, esretli zamanamyz üçin arkada prezidentimizde hoşçalyk duýgularyny kalbyňa doldurýar. Vilayatyň zähmetseýär paýtaçylarynyň arly ýylyň dowamyna hormat prezidentimiziň hemme taraplaryň kömek gollawlarynyň ýerlikli we doly peýdalanyp çeken tutanýarly zähmetiniň ýerine düşýänligi aýratyn buýsanlarjydyr. Görsen gözleňi dokunurýan agaltyny meýdanlar lewaply paýtaçylaryň yklasy zähmetiniň bereketi uğurly netijeleri bolup, vilayatyň zähmetseýär Babaday hanlarynyň Türkmenistanyň baky taraplarynyň 25 ýyllyk şanly toýunyň toýlanýan ýylyny ajaýyp zähmet üstünlüklerine besejekdiklerine aýdyn şaýatlygy. Häzirki wagtda sahabat etçilýän güýt pasyny vilayatyň ähli etraplarynyň agaltyny meýdanlaryna ýetişdirilen bol paýta hasylyny ýygnamak boýunça işleriň guramaşylykly, ýokary depkinne anyp barylmagy aýratyn buýsanlyrjy ýagdaýdyr. Vilayatda arly ýylyň dowamyna gowaçanyň bereketli hasylyny kemale getirmekde hormat prezidentimiň alyp beren kuwatly tehnikalarynyň güýjünden ýerlikli hemde agry tehnikanyň talaplaryna laýyklykda peýdalanyp, gowaça ýerdäki işleriniň ýokary derejede anyp barylmagy, lewaply paýtaçy kärlençileriň agaltynyň bol hasylyny kemale getirmeklerine ýardam etdi. Paýta ýygan mögsümiň öň ýanyna hormat prezidentimiň tarapyndan paýtaçy Babaday hanlarymyz üçin dünýäniň iň meşhur kampaniýalaryndan ýokary önürjülükli paýta ýygyjy kampaniýalarynyň uly tapgynyň satyn alyp, öňden bar bolan kuwatly kampaniýalaryň üstüniň ýetirilmegi, ýetişdirilen bol paýta hasylyny ýitkesip, öz wagtyny ýygnap, watan harmanyna taşyrmaklyga giň şertler döredýär. Agaltyny pellere görüp berip bereket edýän paýta ýygyjy kampaniýalary öz işine ussa tejribeli mehanizatorlaryň erketmegi bu möhüm hemde jogapkärlik mögsümiň ýokary hil derejesine geçirilýekdigine şaýatlyk edýär. Ýurdumyzyň milli baýlyklarynyň biri bolan paýtanyň gymmatly hasylynyň ýygnalýan jogapkärli döwrüne vilayatyň owakyjylyk öňümçilik birleşiginiň olaň etraplardaky tehnika hyzmat ediş bölümleriniň kuwatly paýta ýygyjy kampaniýalarynyň awat we bökdünşi işlemeklerini üpşin etmekleri üçin mümkin bolan ähli şertleri geçirmekleri, olaň güýjünden netijeli peýdalanmagy, paýtaçy kärlençiliň ýylyň dowamyna çeken zähmeti netijesinde kemale getirilen paýta hasylyny zaýasyz we öz wagtyna ýygnalyp alınjakdygyna güwä geçýär. Vilayatda ýetilýän bilen sepetler hormat prezidentimiň agresyna toplumynyň maddi enjamlaryny binýadyny berkitmek, almyň we tehnikanyň insan gazananlaryny şol sany ulgamy önümçige ornaşdyrmak boýunça anyp barýan tutumly işleriň üstünlikleri beslenýäniň aýdyn tutnamysyr. Ýetişdirilen bol paýta hasylyny ýygnamaklygyň gyzgynyny döwrüne, zähmetiň gaýnap joşýan ýerlerine günortaňky gysga wagtlyk dynjaş pursatlaryna ussat aýdymçylaryň bagşa sazanylan gahrman akadamyň rowaşlyklary beslenýän mukaddes tutumlary, ata watanymyzyň okguny ösüşleri, sakawatly türkmen topragy, türkmen dünýäsiniň ajaýyplyklary barada hoş owaly aýdymlary, zähmetseýär Babaday hanlaryň ruhy dünýäsini hasa galkyndyryar. Paýta ýygymynyň guramaşylykly dowam edýän ýerlerine demokratik we agrar partiýalaryň vilayat komitetläriniň, kärde şahlaşyklarynyň, ýaşlar guramasynyň we zenanlar bölümleriniň wekilleriniň kitapxana işgärleriniň ýygy-ýygdan bolup, ýurdumyzda ýetilýän bilen sepetler baradaky günnelik täzelikler, hormat prezidentimiň ajaýyp eserleriniň çuňur mazmuny bilen tanışdyryp durmaklary, şonuň bilen birlikde mögsümiň öňdawarjylaryna ýadygarlyk sowgatlarynyň gowşulmagy, işleriň hasa ilerlemegine, hasyl usatlarynyň ruhlanyp zähmet çekmeklerine aýratyn tergerýär. Ýeri gelene gyzganyny mögsümde Lewap vilayatynyň paýta kabul ediş kärhanalaryny we harmanhanalaryna işleriň talaba laýyk ýola goýulanyny bellek geçmek möhümdir. Dünýäniň olaryna gabat gelýän öňdawarjy tehnologiýalar ornaşdyrylan döwrewap kärhanalarda hasyl usatlarynyň watan harmanyna tapşyrýan gowaça hasylyny bökdünşi kabul etmek üçin hem ähli şertleriň döredilip, işleriň gowunajaý anyp barylýan bellek geçmegem ýakymlydyr. Vilayatyň zähmetseýär Babaday hanlary owa ilatyna goýan belen sarpasy ýerden bol hasyl almaklyga, halal zähmetiň esreti durmuşyň hödüýüni görmeklige döredip beren giň şertler üçin
hormat prezidentimize alkyş we hoşalyk sözlerini aýdýarlar. Şuun Türkmenistan, Awganistan, Amerikan Birleşik Ştatlary üç tarapdaýyn görnüşde Türkmenistanyň daşary işler ministri Raşid Meredow, Amerikanyň Birleşik Ştatlarynyň döwlet sekretarinyň syýasy meseleler boýunça ornatary David Hale we Awganistan İslam Respublikasynyň daşary işler ministriniň wezipetini wagtynda ýerine ýetirji Muhammed Hanif Atmar gatnaşmaklaryna ilkinji gedek video konferensiýa arkaly duşuk geçirildi. Duşun marşyna taraplar siyasi, sewda iqtisady we insanperwer käsitdi. Möhüm meselelerin bir näçetini aral maslahatlaşdylar. Taraplar Türkmenistanyň başlanyjy bilen üç taraplaryň gepleşiň çäklerini geçirilýän bu ähmiýetli duşun geljekde sevdilen gün tertibiniň derwäs meseleleriniň, hususan Awganistana ýardam bermeň aýrytynlyklarynyň ara alyp maslahatlaşylmagyna hemem ular wawatyna deşi çödügütlen kabul edilmeli möhüm etergi bermäge gönükdirilendigini nyktadylar. Gepleşiň dowamyny goňşy ýurtda parahatçylyk we durnuklylygyň gazanylmagy wawatyny diňe syýasy we diplomatik guralyň ileri tutulmak uğruna çykyş edýän Türkmenistanyň berk nukdaý nazary aýrytyn belin keçilip. Bu urda ýurdun betaraplyk ýörelgelerine laýyklykda Türkmenistan Awganara gepleşikleriniň nowatdaky tapgarynyň geçirilmegi üçin özüniň syýasy giňişligini öpçün etmäge taýýardyr. Bu urda ulug üsäşir we ýangyç energetika geçirgelerini ösürmeň ähmiýeti belin geçilip. Taraplar Türkmenistan, Awganistan, Pakistan, Hindistan we Türkmenistan, Awganistan, Pakistan ýaly energetika täsimelleri bilen ugurdaşlykda täsimelleri bilelikde durmuşa geçirmek mümkinçilikleri dogrusyna da pikir alýdylar. Gepleşikleň jemleri boýunça taraplaryň bilelikdäki beýanamasy kabul edildi. Şeýle-de sany widara gatnaşyk ulgam arkaly Türkmenistanyň bütün dünýä sowda guramasyna agza bolmagy bilen bagly meseleleri öwrenmek boýunça hökümet toporunyň mejlisi geçirilip. Mejlise Türkmen tarapyndan Türkmenistanyň daşary işler ministrleriniň şeýle hem ýurdumdyň degişli ministrlikleriniň we pudugy idaralarynyň ýolbaşlary hem wekilleri gatnaşdylar. Bütün dünýä sowda guramasynyň wekiliýetini Bütün dünýä sowda guramasyna agza bolmak departamentiniň direktori ýolbaşlyk edip, video konferensiýanyň başyna taraplar Türkmenistanyň bütün dünýä sowda guramasy bilen hyzmatdaşyk boýunça bilelikdäki hereketleriň meýilnamasyny ara alyp maslahatlaşdylar hem ony kabul etmeklik baradaky mesele seredik geçdiler. Hormat prezidentimiň täsir talalary netijesinde ýurdumyzda amala aşyrylýan giň möçberli özgertmeleriň çägini, telekeçilik ulgamyny bazar ykdysady şertlerine bätişik okyp önümçiligi ýoly goýmakda uly işler durmuşa geçirilýär. İşe ur telekeçiligiň çekýän asly zähmetler bilen önümçiligi täze öňde barjy tehnologiýalar ornaşdyrylyp, halkymyza zerur bolan ýokary hilli hojalyk hareketlerini öndürmek işlerem talabalaýyk derejede alınıp barylýar. Marwulatynyň wekil wazir etrafyndaky Akbulut atly hojalyk hareketlerini öndürýän Türkmeniň Rysgaly atly hususy kärhanasynda täze bölümiň işe girdilmegi bilen arasylyjy teristleriniň dürli görnüşleri öňürilip başlanýar. Berkarar döwletimiň batýarlyk döwründe telekeçilik ulgamy we onuň önümçiligi hil taýdan ýokary derejä göterildi. Hormat prezidentimiň ýurdumyzda kiçik we orta telekeçilik ösürmek bardak edýän bir möçür aldalaryny ruhlan däkme çekýän telekeçiler önümçiligi täze kuwatly tehnologiýalar ornaşdyrma arkaly daşary ýurtlardan getirilýän önümleriň orun tutup bilýän yerli haritleri öndürmek we olaryň möçürlerini artdyrmak işlerini ýoly goýýarlar. Türkmenistanyň senagatçylar we telekeçiler birleşmesiniň agzasy wekil wazir etrafynyň çägindäki Akbulut harit nişanly hojalyk haritlerini öndürýän Türkmeniň Rysgaly atly hususy kärhanasy ýokary önümçilik kuwatly kärhanalaryň hataryny görkezmek bolar. Häzirki wagtda bu hususy kärhananyň önümçilik bölümleri daşary döwletlerini öndürilýän kuwatly tehnologiýalar toplumy bilen öpçün edildi. Önümçilik kuwaty ýokary bolan bu enjamlar awtomatik usuly dolundyrylyp, olaryň telekeçik hünärmenler tarapyndan sazlaşykly işledilmegi netijesinde bu ýerde dünýä ünlülerine laýyk gelýän önümler bolan çağı arlyklarynyň, çeýgi süpürgüçleriň hemde ýegneşik ýuwjy we temizleýiji serişdeleriň uly tapgyry öndürilýär. Kärhanada ekologiýa taýdan arasy matadan taýýarlanýan çağı bedeni temizleýiji, derini ýumşadyjy we çygylandyrjy, ýegneşikleri arasylaýjy hemem olara ýakymly is berji bu hojalyk haritleri özüniň ýokary hililigi bilen tapawutlanýar. Haritlik derejesi ýokary bolan hemde dürli görnüşli döwrwap gaplar gaplanan bu haritler el ýeterli bahadan ilatymyda ýetirilýär. Berkarar döwletimiň batýarlyk döwrüne bu hususy kärhanada täze önümçilik bölümem işe girdildi. Bu bölümiň işläp başlamagy bilen senagat bu günnelik sarp edilýän önümleriň bir näçe görnüşleri öňürilip başlandy. Täze bölümiň tutuşlugyny daşary döwletleriň belli kompaniýalarynyň ýokary tehnologiýaly enjamlar bilen öpçün edilmegi halkymyza zerur bolan ygtybarly önümleri öndürmäge giň mümkinçilikler ödýär. Bu ýerde Akbulut harit nişanly diş arasylaýjy serişdeleriň bir näçe görnüşleriniň öňürilip başlanmagy kärhananyň işçileriniň halkymyzyň hojalyk önümlerine bolan ösün islegleriniň ýergiderli öwrenilýändiginiň aýdyn suwtnamasydyr.
Kuwatly enjamlaryň kömegi arkaly öndürilýän bu döwrewap diş arassylyjy serişçileriň dişleri teminlemekde ähmiýeti ören ullar. Ýeri gelende kärhanada yerli çyýmalar peýdalanma arkaly dürli görnüşli päkleri öndürmek işleriniň ýoly goýulandygyny aýratyn bellemek gerek. 2 we 3 kesici päkleri öndürmek işleriniň göwnüja ýoly goýulmagy, öňde barjy kärhananyň Türkmenistan beýtaraplaryň mekan ýylyna gazanan ul üstünlikleriniň biridir. Günnelik ulanýan päkler dünýä ülümlerine laýyk gelmek bilen daşary döwletlerden getirilýän haritlaryň orun tutup bilýän yerli önümler bolup durýar. Kärhanada köp makfatly önümçülüň giňeldilmegi netijesinde ösümlik ýağlaryny dürli hoşboýysly goşunlar goşma arkaly suwuk we hojalyk sabunlary öndürilip başlandy. Ösümlik ýağyndan taýýarlanýan sabunlar bakteriýalardan gorumak käfetine de okuyupdyr. Kuwatly enjamlaryň sazlaşykly işledilmegi netijesinde öndürilýän hojalyk sabunlary 125 gram agramlykda taýýarlanýar. Göze gelýän gaplar gaplanýar. Kärhananyň barlyk hany bölüminde bolsa günnelik öndürilýän önümleriň kil derejesine aýratyn ün serliýär. Häzir kuwatly kärhanada her aýda ortaça ýokary kili diş arassylyjy serişdeleriň, päkleriň, gapgaçyjy serişdeleriň müňlerçesi öndürilýär. Türkmeniň Rysgalyk Suws kärhanasynyň işçileriniň öndürýän bagtýarlyk döwrümizde mahsus bu önümleri ýurdumyzda geçirilýän önümçilik sergilerine de münasip orun eýleýär. İşe urtelekeçiler bu döwrewap önümler bilen ýurdumyzyň içerki sarpejlerini üpçün etmek bilen birlikde daşary ýurtlaryň bir näçetini eksportym edýärler. Bu husus kärhananyň işçileri telekeçilik ösürmek bardy edýän beýmeçür aladalar üçin hormatly prezidentimiň adyny alkyş töllerini aýdýarlar. Hormatly prezidentimiň parasaty ýol başçylygyna garaşdy. Baky tarap diýarymyzyň sewitlerini durmuş ykdysadydan durnukly ösürmek boýunça giň möçberli toplumlaryň özgörtmeleri amala aşyrylyp, ýylatyň durmuş ýaşaýyş şertlerini düýpli ýokurlandyrmakda, hemde halkymyzy ýokary hili azyk önümler bilen üpçün etmekde makfada hukunly işler durmuşy geçirilýär. Şunu Balkan welaýatynyň etrek etrawynyň, Gyzylbayır Daýhan birleşiginiň, Şarlawuk owasynyň golaýyndaky mes toprakly ýaýladan uzak möklet bilen ýer bölegini alan, dürli meýweli baglary östirip ýeşdirmek bilen meşgul bolýan telekeçi Daýhanyň ekrançylyk meýdany bitirýän işlerem özüniň döwrewaplygy bilen tapawutlanýar. Häzir günlerde bu telekeçiniň ekrançylyk meýdanyny agrotechnik talaplara laýyk ösdirilip ýeşdirilýän, tagym bu ýokumly wagtda esasy meýwelerin kataryna durýan zeytunyň bitkinlik hasylyny ýygnamakda, hemde olary sewitiň ak bazarlaryna elýetirli narklardan çykarmakda netijeli işler durmuşa geçirilýär. Kahraman arkadamyzyň ýurdumyzyň owaky jolup budagyny her bir welaýatyň toprak howa şertlerine laýyk düýpli ilmi esasda kimde öňde barjy tejribeler laýyk alyp barmak, ýerlerde beýleki ekinler bilen birlikde meýweli baglary östirip ýeşdirmek bardaky paýhatly çözgüdinden ruklanýan işçany telekeçi bu kunjakda ösdirilip ýeşdirilýän baglaryna agrotechnik talaplara laýyk ýygy ýoly goýup, olardan bol hasyl alman kötdesinden gelýär. Hafta akygy iş başarjyň telekeçiniň kädirki purtodyny bu ajaýyp kunjakdaky meýweli baglaryny tutýan meýdany 9 hektar etdi. Şonça meýdany 2016-njy ýylda ýaş nakallary oturdulan zeytun agajynyň 1700 barbar düýbi Türkmenistan beýtaraplaryň mekan ýylyna öz datly meýwelerini bolluk bilen eçilip başlady. Şu ýylyň oktýabr aýyndan başlap telekeçiniň ulwaglardan ýygnalyp welaýatyň ak bazarlaryna sarpejleri ýetirýän hemem ekologiýa taýdan arassylygy, tagamly we insan saglygyny ýokumlygy bilen tapawutlanýan zeytun meýweleriniň meşhuri gün saýyn artýar. Ýakyn geljek ýyllerde baglaryň hasam bol hasyl eçiljekdigi gowunlarjy bolup durýar. Meýweler ýygnamak işleri bolsa şu ýylyň noýabr aýynyň ahyryna çelin dowam eder. Şu günlerde agrotechnik ýygyk bir kemtir ýerine ýetirilen zeytun maglarynyň tebigi taýdan arasy meýwelerini ýygnamak işleri gyzgalyňly dowam etdirilýär. Iň esasy zat bolsa, datly zeytun meýweleriniň dünýäniň isseni kunjagynda ýetişdirilen meýweler bilen ýakly wagtlarda bäsleşip biljekdir. Ýeri gelen aýsak zeytun suwsuzlygy örençi damlagaç bolup, ol ýylyň ýakly pasyna göge utup durýar. Zeytun meýweleriniň 25 görnüşi fenagat önümçiligine giňden peýdalanýar. Etreniň subtropik howa şertlerini ösdirilip ýeşdirilýän bu baglar dünýäniň beýleki ýurtlaryna garaňdy 40-45 gün öň hasyl berip başlaýar. Onuň ýaglygy bolsa 10-15 göterim ýokardyr. Zeytun ýan adamyň ennamynyň öýjükleri dikelýär. Aşgazanyna yara ýa-da böwrekde daş bolsa zeytun ýemek maslahat berilýär. Galiberside ösümlik ýağlarynyň içinde iň köp vitamin zeytun ýagyna jemlenendir. Bu meýwanyň peýdaly taraplary bardy. Kahraman arkadamyzyň Türkmenistanyň dermanlyk ösümlikler adly ensiklopedik kitabyna da aýratyn nykdylyp geçilýär. Etrek etrawyna ajaýyp ýaýlada ýetişdirilýän zeytun baglary damjalaýyn usuly suwarylýar. Ýurdumyzda telekeçilik ösürmäge dördüp berýän giň mümkinçilikler üçin telekeçi Kahraman arkadamyzyň adyny alkyş töllerini aýdýar.
Hormatly prezidentimiň Hytaý dilini neşir edilen Türkmeniň döwletlik ýolgosa atly kitabynyň tanıştyrış dabarasy ýurdumyzyň ýokary okuw mekdeplerine ul ruh bilenlik ýagdaýyny geçirilýär. Hormatly prezidentimiň watanymyzyň garaşlygynyň 29 ýyllyk bayramynyň öň ýanyna çap edilen we Türkmen halkynyň baý ruh hemde taryhy medeni miras hakyny görüň berýän bu eseri diňe bir biziň ýurdumyzyň giň okuwçylar köpçüligine däl eýsem daşary döwletlerde de ul gyzyklanma döredýär. Döwlet Mehmet Azad adyny Türkmen Milli Dünýä Dilleri Institutyna hormatly arkadaşymyzyň Türkmeniň döwletlilik ýörelgesi atly kitabynyň Hytaý dilini neşiriniň tanıştyrış dabarasy boldy. Maslahatda Hytaý dilini öwrenýän talyplere bu kitabyň gymmatly çeşme bolup hyzmat etjekdigi barada dürli dillerdäki çykyşlar dinlendi. Dabaraly maslahatda gatnaşyjylar şeýle ajaýyp zamana giň ýol açan mehriban arkadaşymyza öýlerini alkyşlaryny aýtdylar. Täze neşir iki ýurdun dowatlyk gatnaşyklarynyň kimde medeni ulgamda hyzmatdaşlygyny berkitmäge, paragaçylyk we insanperwerlik ýörelgelerini giňden wagt etmek arkaly Türkmenistanyň kimde Hytaýyň halklaryny mundan meýlekde ýakynlaşdyrmagy ýardam eder. Şeýle-de Döwlet Mehmet Azad adyny Türkmen Milli Dünýä Dilleri Institutyny, Magtumly adyny Türkmen Döwlet Uniwersitetiniň we Seýitnazar Teýde adyny Türkmen Döwlet Mugallimçilik Institutynyň Hytaý dili mugallimlarynyň we bu ýokary okuw mekdepleriniň Hytaý dili hünäriniň talyplarynın gatnaşmagyna Gahrman arkadaşymyzyň Türkmeniň döwletlilik ýörelgesi atly täze kitabynyň Hytaý diline neşirine bagyşlanan göne aratnaşykda teleköpri arkaly matlagat geçirildi. Matlagatda hormatly arkadaşymyzyň Türkmeniň döwletlilik ýörelgesi atly täze kitabynyň Hytaý dilini öwretmekde we okuw sapaklarynyň terbiýeçilik ähmiýetini ösdürmekde uly ähmiýetliligi barada gyzykly çykyşlar etdiler. Türkmenistanyň halk matlagatynyň nowataq mejlisiniň çözgütleri konstitusiýon özgertmeleri atly Türkmenistanyň Agrar Partiýasynyň merkezi geňeşi Türkmenistanyň owa huzurlyk toplumy bilen bilelikde geçirildi. Halkara Nevit we Gaz Uniwersitetiniň näkçärede hormatly arkadaşymyzyň ýollaşylygyny geçirilen halk matlagatynyň mejlisine kabul edilen ýurt bähwitli çözgütler Türkmenistanyň konstitusiýasyna üýtgetmeler we goşmaşylar giýermek hakyna konstitusiýon kanunyň kabul edilmeginiň ähmiýeti barada giňişleýin gurrun edildi. Türkmenistanyň Gyzyl Ýarmay milli jemgyýetiniň guramagyny paýtagtymyzda geçirilen matlagat ýurdumyzyň saglyk ulgamyna gazanan üstünliklerine bagyşlandy. Paýtagtymyzdaky onkologiýa ilmi klinik merkezine ýokançdäl keselliň düdümine girýän howply täze döremeliň öňüni almaklaryň bir aýlygynyň meýilnamatynyň çäklerini video aratnaşy arkaly online matlagada geçirildi. Matlagatda howply täze döremeliň öňüni almak we bejermek uğruna yetilen tepkitler we Türkmenistanyň dermanlyk ösümlikleriniň netijeli ulanışı barada çykyşlar dinlendi. Matlagada Aşgabat şäheriniň ýurdumyzyň welaýatlarynyň şeýle-de Gazagystan Respublikasynyň onkolog lukmanlar gatnaşdylar. Türkmenistanyň saglyk goraş we derman senaty işgärleriniň güni münasibetli geçirilen matlagat arkadagyň sagawaty saglykdyr diýilip atlandyryldy. Şeýle şähere Nevitga toplumynyň kärdesler arkalaşygynyň guramagyna da geçirildi. Halkara gatnaşyklar institutynyň Halkara insanperwer ilimleri we ötüş üniversitetiniň hemem Magtumly adyny Türkmen Döwlet Uniwersitetiniň talyplarynyň mugallimlarynyň gatnaşmagyna Ýewropada howpsuzlyk we hyzmatdaşlyk guramatynyň Türkmenistanyň merkezi bilen bilelikde video aratnaşy arkaly geçirilen matlagat işçiň häsiýeti betlendi. Türkmen Döwlet Iqtisadiýat we Dolanýyş Institutyna geçirilen çäre üren netijeli boldy. Şeýle matlagat Türkmenistanyň Telekommunikasiýalar we Informatika Institutyna da geçirildi. Oğuzhan adyny inженер tehnologiýalar Uniwersitetiniň talyplarynyň tejribelikleri netijeli tarapdan häsiýetlendi. Türkmen Owa Huzurlyk Institutyny hormatly arkadaşymyzyň Türkmen halkyna peşkeş beren Türkmeniň döwletlilik ýörelgesi atly kitabynyň terbiýeçilik ähmiýeti ony beýan edilen ýene mamalalarymyzdan galan milli däp desurlarymyzy wagt etmek maksady bilen ýokary okuw mektebiniň talyp gyýyllarynyň arasynda elimden çykan egnime ýaraşar çygar bilen geçirilen şäher gyzykly häsiýeti bilen tapawutlandy. Hormatly prezidentimiň karary bilen tasdiklanan Türkmenistana sany bilim ulgamyny ösdürmegiň konsepsiýasyna we ony durmuşa geçirmegiň meýnamasyna laýyklykda Türkmen Döwlet Binägarlyk Guruluş Institutyna tapgyrly netijeli işler durmuşa geçirilip başlandy we sany bilim ulgamyna geçmek boýunça giň meşgul işler alınıp barlýar. Ýa-da ähli okuw mekteplerine bolşy Türkmen Döwlet Binägarlyk Guruluş Institutyna da sany bilim ulgamyny durmuşa geçirmek maksady bilen sany bilim portaly web sahypasy döredildi. Hemde olary kämilleşdirmek boýunça toplumdan işler alınıp barlýar. Institutun sany bilim portaly özüniň başlangyç giň maglumatlygy, el ýeterligi bilen ýokary okuw mektebine bilim alýan talypleriň ondan peýdalanmak mümkinçiliklerini giňeldi. Ýagny talyplar elektron okuw sapaklarynyň tertibinden, elektron kitapxanadan, professor mugallimleriň tanıştyrışlaryndan, audio we video okuw sapaklarynyň ýazgylарyndan peýdalanyp, uzak aralykdan bilim alyp, şeýle-de bildirişler we täzelikler bilen tanyşyp bilýärler.
Döredilen web sahypa internet arkaly birigip institut barada gerek bolan maglumatlary, ýagny institutun taryhy, gadanan üstünlikleri, bildirişler, ilmi barlyk işleri, dünýäniň ösen ýokary okul mekdepleri bilen halkara hyzmatdaşlygy barada maglumatlary 3 dilde almaklyga mümkinçilik berýär. Sany bilim ulgamynyň şähertlerine institutun professor muallimleri tarapyndan virtual tejribeleriň programa öpüşünçiligi işlenip düzüldü. Bu bolsa talip ýaşlara tejribe sapaklaryny täzeçil öwretmäge şeýle-de ilmi barlyk işlerini ýerine ýetirmäge mümkinçilik berýär. Institutun talip ýaşlary okumagy, öwrenmäge, döwretmäge we döwrewa bilim almagy giň ýol açyp beren gahrman akademiyada alkyş we hoşallyk sözlerini aýdýarlar. Häzirki günlerde sport bäteşikleriniň degişli çärler bilen utgoşukly geçirilmegi ähmiýetli häsiýetde bolýar. Olar sport ulgamyndaky üstünlikleri gazanmagy mümkinçilik berýär. Futbol boýunça milli çempionatymyň nowatdaky oýunlary geçirildi. Bu doguşyklar ören gydykly häsiýeti bilen tapatlandy. Oýunlar hünärmenleriň uly gydyklanmasyna eýe boldy. Aşgabat bilen Köpekdağyň doguşygyny 1-3 hasap alındy. Altyn Asr bilen Ahalyň arasyndaky tapgyryň esasy doguşygyny ýeňici kesitlenmedi. Oýun 1-1 hasabyna tamamlandy. Merw bilen Energetiýanyň arasynda geçirilen gydykly oýun 3-2 hasabyna tamamlandy. Jan köýerleriň uly gydyklanmasyna eýe bolan doguşyk Balkanawa şäherine geçirildi. Türkmen Nevit Döwlet Kanseýarynyň Nevit stopary, kenar ýakasyndaky şäheriň Nevite gaýtadan işleýän zawodlar toplamynyň şagadan toporyny kabul etdi. Balkan welaýatyna wekilçilik edýän nevitçileriň futbolçulary öz meýdançasyna 2-4 hasabyna utuldy. Şagadamyň nowatdaky üstünligi toporyň baýrakly ornlar ugrundaky maksatlaryna tarap anamly ädimdir. Türkmenistanyň Döwlet Energetika Institutuna geçirilen ýaşlarda özara doguşyklara ularyn berildi. Sport bäteşikleriniň ýylgydäli geçirilmegi bu ýokary okul mekdebiniň talipleriniň hemişe üstünlik gazanmagyna ýardam edýär. Sport bäteşikleri ýurdumyzda sağlam durmuş ýöreligleriniň rowaşlanýanyny äşkar edýär. Velosipedçileriň halkara birleşiginiň ýolbaşçysy David Lapartien bilen Türkmenistanyň sport we ýaşlar syýasaty ministriniň, Türkmenistanyň daşary işler ministriniň, Milli Olimpiya Komitetining hemde Velosport Federasiýasynyň wekilleriniň arasynda video aratmaşy arkaly doguşyk geçirildi. Doguşykda 2021-nji ýylda Aşgabat şäherinde velotrek boýunça dünýä çempionatyny ýokary derejede geçirmek bilen bagly guramaçylyk meseleleri arat maslahatlaşyldy. Halkara Samba Federasiýasynyň ýolbaşçysy Vasily Shestakow bilen geçirilen doguşykda 2022-nji ýylda Aşgabat şäherinde samba boýunça dünýä çempionatyny ýokary derejede geçirmek bilen bagly guramaçylyk meseleleri boýunça pikir alşyldy. Hormatly dinleyijiler, olsa ýurdumyzyň welaýatlaryna we paýtagtymyz Aşgabatda 8 oktýabrda saat 20-den 9 oktýabrda saat 20-nji wurjy howa barada Türkmenistanyň howa maglumaty gulugyny berýän habar bilen tanşalım. Balkan welaýatyny ütkäp durýan bulut howa bolup günniň ordan 9-14 metre ýetýän şemal üfer howa gijesine 6-11 gradus, gündüzine 16-20 gradus, kenarky taraplaryna bolsa 14-19 gradus maýly bolar. Ahal welaýatyny ütkäp durýan bulut howa bolup Demirazak günniň ordan 8-13 metre ýetýän şemal üfer howa gijesine 6-11 gradus, gündüzine 16-20 gradus maýly bolar. Mary welaýatyny ütkäp durýan bulut howa bolup askem ýagyş ýagar. Demirazak günniň ordan 9-14 metre ýetýän şemal üfer howa gijesine 4-9 gradus, gündüzine 15-20 gradus maýly bolar. Lewap welaýatyny ütkäp durýan bulut howa bolup askem ýagyş ýagar. Demirazak günniň ordan 9-14 metre ýetýän şemal üfer howa gijesine 2-7 gradus, gündüzine 14-19 gradus maýly bolar. Daşowd welaýatyny ütkäp durýan bulut howa bolup Demirazak günniň ordan 8-13 metre ýetýän şemal üfer howa gijesine 0-5 gradus şeli maýl, gündüzine bolsa 10-15 gradus maýl bolar.
Paytahtymyz Aşgabatda ütkäp durýan bulutly hawa bolup, demiratyk günne ordan tildis kuntu 8-11 metre ýetýän şemal üser. Hawa gejesine 8-10 gradus, gündüzine 18-20 gradus maýly bolar. Şeýle-de ýurdumyz boýunça oktyabr aýynyň 9-yna magnit hadisasynyň durnukly ýagdaýda saklanmany arşylýar. Edit vatandaşlar, häzirki wagtda howanyň düdümini tozan bölejikleriniň möçberiniň kadadan 13 götürüm artmagy bilen baglanşykly, howa şertleriniň adam bedeni ýetirýän oňoýsuz täsirleriniň öňüni almak üçin agyz burun örtüklerini ulanmagy maslahat berýär. Mehriban ýeşler, bu düzgünleri berk berje etseňiz, ýylyň istenlik basyny öz saglygyňyzy gorap bilersiňiz. Mehribanlar, şunun bilen watan habarlar gepleşmede jemleýäs. Berqarar döwletimiziň batýarlyk döwrüni ata watanymyz Türkmenistan ýakly babatlarda tüşeretsenýär. Ählet şoň özüni bolsa halkyň bähfidi bar. Çünki biziň ýurdumyzda döwlet adam düşünür. Hoş sag bolun ýerleşler.